Hormatly arkadagy rubrikamyza gelip gowşan okuyjymyzyň haty bilen dowam etdirýäris. Dinlejimiz şeýle ýazýar. Balygyň eliterli bakadan satylmaýanlygyny hem aýtmak adalatly bolar. Kepek, künjara, ot iýim berip, uly azap edip maliyetini ýetişdirmeli. Şoňa görä onuň bahasy gymmat bolýar. Emma balyk Türkmenistanyň uly territoriýasyny, onuň balyk zapaslaryny hasaby alyp territoriýa görä ilaty az bolan ýurdumyzda gymmat bolmagy näme bagly ka? Aýdaly, orta tagamly balygyň diýrileýin agrymynyň kilosyny 9-10 manada satyn alyp bolýar. Onuň 1 kilosunu arassalap taýýar etini çekseň, zordan yarım kilo gelýär. Bu bolsa onuň etiniň kilosunyň maliyetiniň bilen deňdigini, hatda onuň gymmatrakdygyny aňladýar. Sebäbi maly diýrileýin alyp soýsaň, etini pesinden kilosunu 16-17 manat töweregini edip düşürip alyp bolýar. Balygyňky bolsa arassalanan ýagdaýyna kilosu 20 manada düşýär. Balygyň etiniň arassalanan ýagdaýyna kilosu 8-9 manada düşse-de arzan däl, ýöne oňşy bolardy. Özüme dogrusu iň soňky gerek 2017-nji ýylyň awgustyna Aşgabatyň garaşsyzlygynyň 10 ýaşlygyna gurulan Söwda merkeziniň naharhanasyndan satyn alyp ýipdim. Bugün 2018-nji ýylyň 14-nji ýanwary. Döwletimiziň ýolbaşçylary azyk önümleri bilen bir hatarda balygyň halk üçin eliterli bolmagy ugruna alad etseler gowy bolardy. Dokun açdan habary ýok diýilýän etmeli däl. İşsizlik sebäpli pulum bolman soň, bazara baranymda baly görüp gözüm gitse-de satyn alyp bilmedim. Pulumy has zerur iýmite, çörege, kartoşka, ýaga karşıladym diýip dinlejimiz ýazýar. Hormatly dinleyijiler, okuyjymyzyň haty boluşy ýaly okolly, onda aýdylanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhürlendirmeýär. Hat bilen sizi tanyş eden Hudaýberdi Hally.